Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sehra. Türkmenistan bilen Iranyň arasynda 2 ýyl bäri dowam edýän gaz dawasy bilen baglanşykly Iranyň milli gaz kompaniýasy halkara arbitraj sudyna arza bilen ýüz tutdy. Bu waka Türkmenistanyň Türkmengaz döwlet konserni bu mesele boýunça halkara arbitraj sudyna arza bilen ýüz tutandyklaryny resmi ýagdaýda elan etmeginiň ideýanyna gabat geldi. Irna habar agentliginiň 20 awgustda beren maglumatyna görä Iran hem öz gedenini Türkmenistany aktarýan gazyny öňünden duýduruş bermezden kesmekde. Gazyň hilinin petliginde we onuň bahasynyň ýokarlandyrylmagynda aýplaýar. Iki ýurduň arasyndaky gaz dawasy 2008-nji ýylda Türkmenistanyň gazyň öňünden alalaşylan bahasyny 8 esse gymmatlatmak bilen başlapdy. Şonu Türkmenistan Iranyň 1,8 milliard dollar möçberinde karzynyň bardygyny aýdypdy. Beýleki tarapdan swap görnüşinde Iranyň üstünden Azerbaýjana aktarılan Türkmen gazynyň hili hem 1% ören yaramazlaşdy diýilip Iranyň habar agentligi belleýär. Şeýle-de habarda bu arada Kaziyetin höküm çıkarmagynyň 2 ýyly çekjekdigi we şol döwürde Türkmenistandan hiç ýyl gaz eksport edilmejekdigi hem nytalýar. Iranyň Mehr habar agentliginiň 15-nji awgustda beren maglumatyna görä, Türkmen gazyň resmileri Iran bilen aradaky gaz dawada iki taraplyň gepleşikleriň netijesi bolandygyny aýdyp, bu mesele boýunça halkara arbitraj sudyna arza bilen ýüz tutandyklaryny resmi ýagdaýda elan etdiler. Şol bir wagtyň özünde Iranyň resmi habar agentliginiň Türkmen tarapynyň etdi diýen bu sud arzasy barada Türkmenistanyň häkimetleri häzir içinli dymyp gelýärler. Has takygy Türkmengazyň halkara arbitraj sudyna ýüz tutandy barada ne Türkmenistanyň Newt Gaz toplumynyň elektron gazetinde, ne de ýurduň daşary işler ministrliginiň resmi web saýtynda maglumat berilýär. Bu barada ýurduň radio kanallarynda we telekanallarynda hem hiç ýyly mesele gozulmaýar. Ýatlap geçdik 2016-njy ýylyň aýagynda Aşgabatyň we Tehranyň arasynda gazyň tölegleri boýunça dören dawa bilen baglykda 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistan Irana TV gaz aktarmagyny birden besedipdi. Şonu Aşgabat Tehranyň Türkmen gazy üçin 1,8 milliard Amerikan dollary möçberinde bergisiniň bardygyny aýdypdy. Şondan soň Iranyň milli gaz kompaniýasy bolsa aktarylan TV gazy kesen üçin Türkmenistan Tehrana jerime tölemeli bolar diýip Aşgabaty halkara arbitraj sudyna berjekdigini gaýta-gaýta tekrarlapdy. Aşgabat hem öz gedeninde Irana aktarylan Türkmen gazynyň çäklendirilmek ähtimalligi barada Tehrany öňünden duýdurulandygyny aýdypdy. Şonu Türkmenistanyň daşary işler ministrligi ýürüýte beýanat ýaýradyp 2013-nji ýyldan bäri Iranyň milli gaz kompaniýasynyň Iran Islam Respublikasyna öz aktarylan Türkmen gazy üçin bergisini tölemekde zerur bolan tagallalary etmedi diýipdi. Iranyň milli gaz kompaniýasy bolsa 2007-nji 2008-nji ýyllaryň gyşynda Türkmenistan ýurtdaky gaz ýetmezçiliginden peýdalanyp ılalaşykda kethýitlenilen bahany telim etse gymmatlatdy diýdi. Munyň netijesinde öň 1000 kubometr TV gaz üçin 40 dollar möçberinde töleg alynan bolsa, onuň möçberi 360 dollara çykarylypdyr. Bu dawanyň fonunda Iranyň ýokary derejeli resmileri Türkmen gazyna zerurlygy ýokdugyny aýdyp, telim tapgyr çykyş etseler-de geçen ýylyň 5-nji noýabrynda Iranyň döwleti değişli milli gaz kompaniýasynyň direktori Hamid Reza Araki Türkmenistan bilen dören gaz dawasyny sud zalyna däldi, gepleşikler arkaly çözmek isleýändigini ma'lum edipdi. Şondan bir aý geçen soň, ýagny 4-nji dekabrda geçirilen hökümet maslahatynda Türkmengaz döwlet konserniniň başlygy Murat Arçaýew Iran Islam Respublikasynyň milli gaz kompaniýasy bilen baglaşylan iki taraplaryň ilalaşyklara we şertnama laýyklykda Türkmen TV gazynyň Irana ozal uğradylan möçberlerini töle boýunça ägirt uly mukdarda algylarynyň bardygyny aýtdy. Iran tarapynyň wekilleri bilen geçirilen duşuklaryň we gepleşikleriň barşynda meseleni çözmek boýunça belli ilalaşyga gelinmedi. Bu meseleniň özara kabul ederlikli oňyn
çözgüdüni tapmak maksady bilen İranly hyzmatdaşlar halkara arbitraj suduny ýüzlenmegi teklip edýärler diýip Arçaýew belläpdi. Şonda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmengaz döwlet konserniniň ýollaşçysyna İranyň Milli Gaz kompaniýasynyň halkara arbitraj suduny ýüzlenmek baradaky teklibini goldamak we munyň üçin değişli resminamalar taýýarlamak babatda anyk tawşyryklary berendigi aýdyldy. Türkmenistan tebii gaz baýlygy taýdan dünýäde ilkinji orunlaryň birini eýleýänem bolsa, 2016-njy ýylda Orsiýety, 2017-nji ýylda Irany ýitirenden soň häzirki wagt tebii gazy eksport etmekde diňe bir alyja, ýagny Hytaýa garaşly bolmagynda galýar. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnüligi dowam edýär. 1968-nji ýylyň 20-nji awgustundan 21-ne geçilen giýje Warşawa şertnamasyna girýän döwletler Sowet Soýuzynyň ýogul başçylygyna Çehoslowakiýa goşuny girýär. Bu baswalçylykly hereket bilen Sowet Soýuzy Çehoslowakiýada Praga bahary diýilip atlandyrylýan demokratik reformalaryň syýasy maýylganlygyny öňüne geçýär. Eýsem bu harby gatşyk Türkmenistanlylaryň halk hakydasyna nähili iz galdyrypdyr. Bu waka baradaky habarlar türkmen halkyna nädip aýan bolupdyr. Azatlyk radiosy şu soraglar boýunça Aşgabatly ýazyjy hemde taryhy öwreniji Amamrat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amamrat 1968-nji ýylda Çehoslowakiýada bolup geçen hadisalar Türkmenistanlara nädip aýan boldy? Türkmenistan'a bir ihraran üç seçmenin üstüyle ayağın boldy. Birinci seçme bir geçserin metbuatı. Olar bir Warşawa şertnamasına girýän döwletlerin harby güýçleriniň goýa Çehoslowakiýada adalaty, parahatçylygy diýilýän üçin birenli hakyna kıysadan kıysa habarlar berildi. İkinci seçme bu Azatlyk radiosyny. Şu döwürde Azatlyk radiosyny dinlenýärdi. Ýöne onu dinleýärler izlerlenýärdi. Üçüncü seçme İranyň gepleşikleriniň belli bir bölümini Türkmenlerine berýän Gurban radiosyny. Gurban radiosyny dinleýärlerin edil Azatlyk dinleýärler ýaly izlerlenýärdi. Ýöne adamlar uğurluyorun tapıp dinleýärler. Kara kefafy şu seçmeniň bilen adamlar Çehoslowakiýada bolup geçen wakalardan habardar bolurlar. Bu habar adamlar nähili reaksiýa görkezipdir? Çehoslowakiýa Warşawa şertnamasyna girýän döwletleriň goşullarynyň girilmegi SSKF'nyň 20-nji urultaýyndan 10 ýyl soňra ýüz beren wakady, ýagny şol 10 ýyl öwel 1956-njy ýylda Stalinyň şahsyýet kultiya algarlypdy. Ýurtda siyasi erkinliginiň, siyasi maýylgarlygynyň höküm sürýärligi ýa-da şonuň gerenligi barada gurrun edilýärdi. Ýöne barul adamlaryň kalbyny, gözüni gorku bardy. Ýöne adamlar öz janyny, ýan adamlaryň ýanyna Çehoslowakiýa goşun tanmagyny ýargardylar. Olar esasan intelligensiýanyň wekilleri, men Türkistan ankyňhary ýüzleneň, Galandyk şäherinde birinji orta mekdebiň taryh muallimi Allah verdi Abdullah Yekbeğin muallumlar otağına eğer yurdun Komünist Partiýasynyň birinji sekretary Dubçik hemde beýleki ýolbaşçylar tutsa ve dem bolsa onna her bir gady bilen atlandyrmaly Çehoslowakiýa harby intervensiýa amarasyryndy diýipdir. Bu gurrun destine ýetirilmeli edaratına ýetirilipdir. Elbetde biz üçün Abdullahy türmäge atmadylar, işden boşatmadylar. Ýönemetden pedagog kollektiwiniň ýöneligine towuk etmäge özüniň siyasi ýalňyş goýberenligini, ökünýärligini aýtmagy bolan mezur etdiler. İkinji bir ýagdaý Çehoslowakiýa goşunynyň salynmagyny 1941-45-nji ýyllaryň watançylyk uruşuna gatnaşanlaryň belli bir bölegi. Alaýsada Çehoslowakiýany faşizmden
azad etmeye katlaşan frontçularım yağır çiçektirler, olarım böyle vurumçuluktu. Ya da başka bir akvarat 1968'in ayağından başlayıp Varşava Şehtaması'nın koşulunu kulluk eden 68. yılda Çekoslovakya vakalarını gönlünün atmışın Türkmen eskerlerin koşulluğundan boşap yerine dolant başlattır. Diye başladılar. Gözüyle görüp gözüyle çeken büyük eskerler bok geçen rahatları bolsu yani edip İlgini kurulun ettiler, Sovyetlerinin de başına ağlayavlığının gününü getirttirler, Sovyetlerleri yürüyüşe kolluklara çağırıp, daha duvara su temadan kurulun edeyse, işin başkası çözülecektiğini gözlerinin türmeden açılacaktığını aydıktırlar. Ağzım oldu, kenim oldu, Türkmen topluluğunda da, Türkmen manasında da, Çekoslovakya'da bolup geçen vakaları yağlarlar, Şeýle halkara ähmiýetli hadise häzirki wagtda Türkmenistanda nähili ýatlanýar ýa-da umuman ýatlanýarmy? Umuman aýdanynda bir aklar halk hakydasynda ýaşaýar 1968-nji ýyl Çekoslovakya wakalarynda Türkmenistanlyň hakydasynda ýaşaýar. Ýöne döwlet derejesinde ýöredilýän siýasatda bolan bu aklary bastyryp ýystyr edilýär. Aýan askaýdan o şeýdilen nesilleri büyük tarihden mahrum edýärler. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanly telekeçiler şu ýylyň dekabr aýynda bananyň ilkinji hasylyny almaga taýýarlanýar diýip Azerbaýjanyň Trend habar agentligi ýurdun senatçylar we telekeçiler birleşigine talgylanyp habar berýär. Neşriň 20 awgustda çap eden habaryna görä Türkmenistandaky Ferhar Hojalyk jemgyýeti ýurdun Mar welaýatynyň Sakarçaýa etrafynda 1 hektar meýdana ýyladyşhanalary gurnap, bu ýerde banan nahallaryny ösdürip ýetişdirýär. Aýdylmagyna görä 8,16 metr beýikligindäki ýyladyşhanalarda ýetişdir banan nahallary Türkiýeden import edildi. Telekeçiler bananyň ilkinji hasylyny dekabrın ortalarynda ýygnamagy we ondan 30-40 tonna banan almagy planlaşdyrýarlar. Maglumat üçin aýtsak, geçen ýylyň ilkinji 4 aýynda Türkmenistan Eýrandan banany iň köp import eden ýurtlaryň başynda ýerleşdirildi. Şonu Eýranyň gümrük edarasy bahasy 1,13 milyon Amerikan dollaryna barabar bolan 1670 tonna bananyň Türkmenistana, Türkiýe we Katara eksport edilendigini ma'lum etdi. Soğuk çöllük, ýagny tomusy aşa ıssy we gurak, gyşda aşa soğuk we gurak klimata eýe bolan Türkmenistan adatça diňe banan ýaly tropik meýweler däl. Eýse ukrop, petroşka, alma, hyýar, pomidor ýaly ýurtda ösdürip ýetişdirip bolýan gökbakça önümleriniň hem aglawasyny daşary ýurtlardan import edýär. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow daşary ýurtlardan import edilýän gökbakça önümlerine milyonlarça dollaryň harçlanýandygyny aýdyp, onu azaltmagy we importyň öwedini tutýan önümleri has köp öndürmegi talap edýär. Prezidentiň hökümet maslahatlarynda edýän çykyşlaryndan çen tutulsa, ol bu meseleniň çözgüdini senatçylar we telekeçiler birleşigine yer bermek, ýyladyşhana gurmak bilen çözjek bolýany çalym edýär. Türkmen lideri daýhanlaryň ýokary hille daşary ýurtlary eksport edip boljak önümleri öndürmek üçin döwlet tarapyndan ähli zerur şertleriň döredilendigini hem wagtal tekrarlaýar. Emma Azatlyk radiosynyň çeşmeleri we kärenetçi daýhanlar ýurdun iň ýönöke adyk önümleri babatynda hem daşary ýurtlara garaşly bolmagynyň sebäplerini iki ýagdaý bilen düşündirýärler. Olaryň birincisi ýurtda kärenetçileriň nämäni ösdürip ýetişdirmelidiginiň döwlet tarapyndan kesitlenilmegi bilen, ýagny köplenç palta, buğda ýa-da şuunur ekmeli bolýan daýhanlaryň çäklendirilmegi bilen baglanyşykly. İkinji tarapdan bolsa kärenetçileriň ýer, suw, dökün tehnika babatdaky kynçylyklary hem ýylyň dowam edýär. Bu çäklendirmeleriň we kynçylyklaryň fonunda ýurdun bazarlarynda we söwda dukanlarynda yerli we daşary ýurt ady garytlarynyň gymmatlamagy hem dowam edýär. Aşgabatda ýaşaýan raýat aktivisti Natalya Şabont ilatyň alýan aýlygy ýa-da pensiýa haky bilen bazardaky bahalaryň gawat gelmeýändigini aýdyp, olaryň ilatyň aglawa bölegi üçin ýeterli däldigini aýdýar. Средняя пенсия 450, это
это грошовое. У нас есть пенсионеры, у которых 180 на пенсия. Yurtda ortaça pensiya haqqı 450 manada barabar. Ýöne bizde ayda 180 manat pensiya alýan pensionerler hem bar. Pensionerlerin köpüsine iň derur ýöne haritlaryň hem aglawasy elýeterli däl. Soňky 20 ýyl bäri bizde iň meşhur azy harydy towuk budy bolup, ony ýer ýaly däl. Ýöne ol her nähilem bolsa ardan. Men ony hemişe satyn alýaryn. Bazarlarda bolsa hamana ardançylyk diýdirmek üçin haritlaryň ýüzünde ardan baha ýazmak. Satanyna bolsa ony tas ýarym etse gymmada satmak däwi hem dowam edýär. Ýöne bu hakykaty üýtgetmeýär diýip Şabuns bellidi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Kelifte halk gatnawdan, iýmitden, gytlykdan we gymmatlaşykdan kösenýändigini aýdýar. Türkmenistanyň serhat ýakadaky iň uç nokada bolan Lewap welaýatynyň Köýtünag etrawynyň Kelif şäherçesinde halkyň gatnaw we gytçylyk sebäpli iýmit hem güzeran kynçylygy çekýändigi habar berilýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny sorap Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan käbir ýerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, halk durmuş şertläriniň yaramazlygyndan we resmiýleriň ol ýeri gözden düşürendiginden näýile. Lewap welaýatyndaky Owganistan bilen bolan serhediň iň uç nokadyna ýaşaýar. Goloýdaky ilatly merkezler bilen gatnaw mümkinçiligi gaty kyn. Gatnaw üçin iwaly ýol ýok. Ýollardan uly ýörer ýalylar. Owol Kelifden Türkmenabada gidýän demir ýoly we adamlar vilayet merkezine gidip işlerini arkaýyn bitirip gerek zatlarynyň ýükün tutup gelýärdi. Inni şol gatnaw ýoluny ýapdylar welin halkyň durmuşy hasam beterleşdi diýip ýerli ýaşaýjylar sözlerine şeýle dowam edýärler. Owol şol demir ýolu bilen Kelife hökümet tarapyndan agyz suwy, çörek, un, şeker, çaý ýaly azyk önümleri getirilýärdi. Häzirne döwlet tarapyndan berilýän azyk önümleri Kelife baranok, ýagny hökümetiň azyk kömegi ýatyrly. Häzir demir ýoly diňe Kelifden Amideriýa çenni bar. Kelif Amideriýa otlusy günne 2-3 gözek gatnaýa. Ýöne soňky wagtlarda şol otla bilet tapdyrmaýa. Otlu gatnawyny hamala vilayet merkezine barýan ýaly edip juda kynlaşdyrdylar diýip Kelif şäher gatnaw we azyk kynçylyklary barada gurrun berýärler. Yerli ýaşaýjylar halkyň nädip güzeran aýlaýanyň barasynda bolsa şeýle maglumat berýärler. Kelifte Mukru şäherçesindäki ýaly ilat ýaşaýar. Daş dögörüňiz gumluk. Şoň üçin hem ekine kere mümkinçilik ýok we sugam uly problema. Kelifte halk mallarçylyk bilen meşgullanýar. Göw önümleriň bahalary gaty gymmat we isläýäňde de olaram tapdyryp baranok. Türkmenistanyň öňürlen unyň haltasynyň bahasy Kelife barýança 260 manada ýetýär. Özbegistanyň Tirmiz şäherinden getirilýän unyň bahasy bolsa 140-160 manada düşýär. Adamlar biýigtiýar güzeran görmek üçin Tirmize gatnamaly bolýarlar. Sebäbi ol ýere baryp gaýtmak Türkmenistanyň öz içindäki gatnawdan hasaň sat düşýär. Gazagystanyň öňürlen uny iýjek bolsak 2-3 goýun sataýmasak gurbumyz çatmaýar diýip dinleýijiler gurrun berýärler. Azatlyk radiosynyň biri-birinden habarsaz Lewapdaky çeşmelerem ol ýerde halkyň gatnaw, azyk, suw we gytçylykdan kösenýändigini tasdiklamak bilen bir hatarda şäherçäniň köp bagtdan bäri awadanlaşdyrylmaýanlygyny hem aýratyn ün çekýärler. Sözü jemlesek, ählisi inançyga garamazdan bu urda yerli häkimetleriň garaýyşyny öwrenmek ýa-da olardan jikme-jik maglumat almak Azatlyk radiosyny başartmady. Türkmenistandan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistandan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýygarlaň.
Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Olimpiýa şäherjigindäki ýaşaýyş jaýlary ministrlikleriň we pudok edaralarynyň hasabyna geçirildi. Dün prezident Berdimuhammedow Owa senagat boýunça orunmasarynyň hemde 5 vilayatyň we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyna video şekilli iş maslahatyny geçirdi diýip Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy maglumat berdi. Habarda aýdylmagyna görä prezident regionlaryň hemde paýtagtyň ýokary derejeli resmiýetleri bilen gaýwany geçiren duşugyny Mövsümleýin owa hojaluk işleri ýaly beýleki meseleleri bilen bir hatarda Türkmenistanyň Gurban bayramyna hemde garaşsyzlyk bayramyna taýýarlyk barada maslahat edipdir. Şeýleden maslahatyň dowamyny döwlet başlygyny Aşgabatyň häkiminiň hasabatyny dinläp, Olimpiýa şäherjigindäki ýaşaýyş jaýlaryny ministrlikleriň we pudokloýun dolandyryş edaralarynyň hasabyna bermek hakynda karara gol çekipdir. 2017-nji ýylyň sentýabryny paýtagat Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunugaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny geçirmek üçin paýtagatda milliardlarça dollar sarp edilip tutuş Olimpiýa şäherjigi bina edilipdi. Hemde onuň binýadyna ýaşaýyş jaý toplumlary we beýleki sport desgalary girizilipdi. Düňkü maslahatda şol şäherjigiň düzümine girýän ýaşaýyş jaýlary ministrlikleriň we pudok edaralarynyň hasabyna geçirmek kararlaşdyryldy. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde Aşgabatly Synçama Murat Bugaýew gurulň edilen şäherjikde geçen sentýabrda Aziýada 2017 sport şäheresine gatnaşmaga ýa-da tomoşa etmäge gelen mihmanlaryň wagtlaýyn ýaşandygyny aýtdy. Şu ýaşaýyş jaýlaryny ýa-da başga ýurtlardan gelen sportçylar, türgürler hem de ýurdun başyndan gelen habar serişletiniň işgärleri, ýa-ni jurnalistler ýaşadylar. Diýip Bugaýew bellidi. Synçy mundan olur ýaşaýyş jaý toplumlarynyň sport şäheresi geçenden soň ilki başda yerli türgürlere beriljekdigi barada il arasyna dürli çaklamalaryň ýörüdilendigini aýtdy. Şoda urda gurulun edilýär, şu Olimpiýa şäheriniň olaýyny mihmanhana hökmünde falan, ýa-ni aslynda ýaşaýyş jaý bolan şu jaýlary ýurdun sportçylarına bir ýaşaýyş maksady hökmünde beriljekdi. Şoda urda il içinde gurulun agzdan agza geçip diýip Bugaýew bellidi. Synçy agzalýan ýaşaýyş jaý toplumlarynyň sport türgünlerine berilmeginiň maksady laýyklygy barada gurrun berdi. Şu pikir aýrylypdyr, pudoklara berilmeli diýýär ministrlikler. Onuň üçin dokma senagat ministrliginiň de bolmagy mümkin. Onuň üçin bir demir ýol urugları ministrliginiň de bolmagy mümkin. Sportçylar derde bolsun. Aýryly sportçylarning köpüsü ýaşaýyş jaý ýok ýa-da bolalarynyň kim bir diňe barada değişirler. Şolaryň kımelerem ikotomda 5 baş 6 baş adam morpiýaşaýarlar. Şolaryň bir arada edildi. Sport täme doğrunlar bir ýurdun içinde de ýurdun başynda da ýurdun abraýyny goraýan ýer bolsa çemelen her öňgeten sportçylar bolup bilen ondan bir netijeň talap etmelerle şol netijeň gazanır ýa-ni şertem döretler sportçylar. Diýip Bugaýew bellidi. Resmi maglumatda Olimpiýa şäherjigindäki ýaşaýyş jaý toplumlarynyň anyk haýsy ministrligiň ýa-da pudok edaranyň hasabyna geçiriljekdigi agzalmaýar. Yerli synçylar aşa köp mukdarda maliýe serişdeler sarp edilip bina edilýän kaşaň desgalaryň köplenç halatda boş durýanyny taýýarlar. Aşgabatly Synçama Murat Bugaýew paýtagtda ýydy üzülmeýän mihmanhana guruluşyklaryny hem de olaryň iş ýüzündäki funksiýonlaryny ümsi çekdi. Ýurtda ululundan duran mihmanhana şeýle şoň köpüsi boşdur. Aşgabatdan in köp zat mihmanhana, in köp boş duran adam mihmanhanalar. Diýip Bugaýew bellidi. Prezidentiň düňkü gol çeken kararyny Aşgabatyň Olimpiýa köçesiniň uğruna ýerleşýän 12 gatly 118 öýlü 6 sany ýaşaýyş jaýyny hem de 12 gatly 81 öýlü 8 sany ýaşaýyş jaýyny ministrlikleriň pudokloýun dolandyryş edaralarynyň we Aşgabat şäheriniň häkimliginiň hasabyna değişli toplumyň işgärlerini we beýleki raýatlara satmaga ruhsat berilýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Ulum Radi. Şugun Awganistanda Gurban bayramynyň 1-nji güni. Ýurdun vilayatlarynda paýtagt Kabulda Gurban ady kılındy. Gurban bayramı münasebetli Awgan hökümeti atışyklaryň besedilmegi barada bir taraplaryň ýaraşyk yglan etdi. Ýöne Taliban hereketi atışyklaryň togutulmagyny redetdi. Gurbanyň izi süre şugun paýtagt Kabulda jeňçiler toparlaýyn hüjümi amaşyrdy.
Hüjumda asuda ilat hem diýanetendigi hakda maglumat berilýär. Resmiýetlerin aýtmagyna görä İttihatly mescidin golayında elleri yaragly hüjumçylar bir binada yerleşipdir. Prezident köşküne o böleki idaralara garadyp 12 raketa atypdyr. Hüjumçylaryň yerleşen binasy prezident köşkünün golayındadır. Prezident idarasynyň o gorunmak ministerliginiň işgärlerine ziýan ýetmändir. Hüjumda 2 tane polisiýa ulukçysy yaralanypdyr. Hüjumçylaryň öldürilendigini Awgan resmiýetleri habar berýär. Teröristleriň raketa ýagdyrmak bilen Awgan halkyny gorkup bilmejekdigini prezident aýtdy. Demirgazyk Awganistanda da ýawuzlyklar dowam edýär. Hususan Türkmenistan bilen serhetleşen Faryab vilayatynda howpsuzlyk şertleri yaramarlygynda galýar. Vilayatyň 4 etrafynda uruş bar. Faryab vilayatynyň polisiýa idarasynyň başlygy general Nebijan Mullahyň aýdyşyna garanda Awgan güýçleri bilen çatışykda 40 golay jeňçi öldürilipdir. Talibanyň ýolugunda yerleşdirýän elde ýasalan bombasy partlapdyr. Onun netijesinde de ençeme talep söwüşçisi halak bolupdyr. Generalyň aýdyşyça awuşlary atışyklaryň beşedilmegi baradaky karara hormat goýýar. Şoňa garamazdan atışyklaryň togduzylmagyny Taliban kabul etmendir. Awgan güýçleri öz goragy üçin jeňçileriň hüjumlaryna gaýtol bermege haklydyr dep general Mulahil aýdýar. Faryab vilayatynyň Serintegap atly etrabynyň häkimini hem jeňçiler öldürdi. Şay ýoluna da jeňçiler wehem salýar. Karamgol Dowladabad atly etraflaryň arasynda jeňçiler ýollagy ulaglary satlapdyr. Karaça kysymda bir ýeňil ulagy jeňçiler otlapdyr. Şonuň netijesinde 8 sany ýollagy ýanyp kül bolupdyr. Faryab vilayatynyň 14 etrafy bar. 9 etrafy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň Awganistan tarapynda jeňçileriň hereket edýänligini resmiýetler aýdýarlar. Qadirli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.